Dünýe bilen söhbetleşdik. Dünýe. Ýok diýen ýaly-da dermansyz dertleň. Bile salamatdyk. Sagdykla dünýe. Ýüzüň salyk. Meňziň soluk görnýär. Dertleriň başyňdan agdykla dünýe. İňilleýän dertlerimide kulak goý. Saňa teşne göwünlere bulak bol. Çala baş agyryp ballar sızlasa saňa ýaýmak ata baba kılık ol. Kuwatlysyň, gaýratlysyň ey gojam. Sen bir derdi öz başyňdan agdarma. Guşa niyetlenen akça garlaryny tomsun müni teleýmede ýagdyrma. Senem bile derdin aýda-aýda dünýe. Göwnüme mi gyzdyrýaňmy üşedýäň? Duýa senin üstüň bilen yaradan wah bennesine bir zatlara üşedýär. Ýagmyr ýagsyn. Nurlar ýensin asmandan. Tupanlaryňy dağa daşa süňdirsin. Arka tutup çırlap sana iğneni bir özü güllürsin, özü dindirsin. Allah'ım sağlık, sabır, kanaat bersin.